Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 15-nji noýabry hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Bularyň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Ortiýetiň parlamentiniň aşaky öýü köpçülikligiň habar beriş serişdeleri boýunça kanunyna girizilen goşmaçylary kabul etdi. Bu ötmeler hökümetiň daşary ýurtlaryň mali serişdeleriniň hatabyna dolandyrylýan media çeşmelerini daşary ýurt agentleri hataplamagyna yktyýar berýär. Döwlet dumasynyň bu goşmaçylary kabul etmek boýunça 15-nji noýabrda geçiren gizlen ses berişliginiň öňü tirasynda spiker Vyacheslav Volodin deputatlaryň öňünde eden çykyşynda munyň Birleşen Ştatlaryň ortiýetiň jurnalistlerine edýän batyşyna deň agramly jogap boljagyny aýtdy. Çäreler ortiýetde söz azatlygyna hiç hili täsir getirmez diýip spikeriň orunbatary Pyotr Tolstoy aýtdy. Adam hukuklaryny goraýan Amnesty International guramaty ortiýet parlamentiniň kabul eden goşmaçylaryny ortiýetde medeniýet azatlygyna çynlygy zarwa diýip adlandyrdy. Kabul edilen goşmaçylaryň ortiýetde işleýän halkara media serişdelerine şol sanda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna Amerikanyň sesi CNN we Germaniýanyň Deutsche Welle ýaly habar beriş serişdelerine täsir getirmek ihtimal. Owganistanda neşe önümçüligi 2016-njy ýyldan beri 87% artyp rekord derejesine, ýagny 9000 tonna ýetipdir. Bu arada Owganistanyň neşe garşy ministrliginiň we Birleşen Milletler Guramasynyň neşe hem jinaýatçylyga garşy idarasynyň 15-nji noýabrda çap eden Owganistanda tirek önümçüligi barada barlyklary boýunça hatabatynda edilýär. Owganistan dünýäniň göknar öndürýän esasy çeşmesi bolup durýar. Bu halkara jemgyýetçiligi we Owganistan üçin neşe gödökçüligine ünsä artdyrmak we bu global problemanyň jogapkärçiligini her bir ýurduň paýlaşmalydygyny boyun almak üçin wajyp pursatdyr diýip Birleşen Milletler Guramasynyň neşe hem jinaýatçylyga garşy göreş boýunça agentliginiň başlygy Yuri Fedotov aýtdy. Hatabata göre şu Owganistanda göknaryň önümçüligi üçin 750 hektar meýdan ulanylypdyr we bu görkezeji 2016-njy ýyldan 2 hesse artyk bolupdyr. Harby ulagly eskerler Zimbabwe'niň paýtagty Harare'niň esasy binalarynyň daşynda ýerleşdirildiği ýurdun goşuny munyň harby agdarlyşyk däldigini aýdýar. 15-nji noýabrda harbylar özleriniň prezident Robert Mugabe'niň daşyndaky jinaýatçylary nişan almak boýunça çäre görýänligini aýtdylar. Milli telewizionda edilen çykyşda harbylar 93 ýaşly lideriň we onuň maşgalatynyň howpsuz we sagdyndygyny habar berdiler. Gejanyň dowamında Harare'de partlamanyň we okuň sesi eşidildi. Birleşen Ştatlaryň Zimbabwe'däki elçihanasy dowam edýän syýasy durnukçuluk sebäpli Amerikan raýatlaryna öz öýlerinde galmagy teklip etdi. Britaniýanyň elçihanasy şoňa meňzeş duýduruş ýaýradyp, adaty bolmadyk harby aktivlige talglandy. Soňky ýagdaýlar Zimbabwe'niň häkimet başyndaky partiýasynyň Mugabe'niň miras düşürdiň daşyndaky hereketleriň dowamında ýurdun goşun generalyny dönüklükde aýplamagynyň ýygyany ýüze çykdy. Ortiýetiň häkimetleri ýurdun uzak gün dogrunda bolan uçar helakçyliginde diňe 4 ýaşly gyýdyň aman galynlygyny aýtdylar. Habarovsk regionunyň administrasiýasy uçarda bolan ýene 6 adamyň, ýagny 4 ýolakçynyň we 2 pilotyň 15-nji noýabrda bolan helakçylykda wepat bolandygyny aýtdylar. Gyýyt çaga ýeten zeper onuň janyna howp salmaýar diýip resmiýetler bellädiler. Regionuň gubernatory Vyacheslav Shport çaganyň enatasynyň uçarda bolmanlygyny, çaganyň öz mugallymy bilen bilelikde babasynyň hem mamasynyň ýanyna gidenligini aýtdy. Resmiýetler uçaryň regionuň paýtagty Habarovskdan 1000 kilometr uzaklykda ýerleşýän Nelkan şäheriniň golaýyndaky kiçijik aeroportda gonmagy tinanşanda helakçylyga uçranlygyny habar berdiler. Uçur helakçylygynyň sebäpleri derňelýär. Kazakstanyň sudy tutsagy zorlamakda aýplanan öňkü türme sakçysyny 5 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Almatynyň Turksip etrap sudynyň 15-nji noýabrda çykaran kararyna görä Ermek Omarbekov öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda günäli tapyldy we şol güniň özünde tutsagy astyn alyndy. Zorluğun pedati öňkü tutsag Natalia Slikishina meni zorlandyryň ählisiniň suud edilen ýagdaýynda men doly kanagatlanardym diýip suudun kararynyň yglan edilmeginiň ýygyny jurnalistler aýtdy. Türmede çağılı bolan Slikishina Almatynyň tutsag merkeziniň birnäçe sakçysyny suuda berdi we olary özüne toporlap zorlamakda aýplady. 2016-njy ýylda türmäniň öňkü sakçysy Ruslan Hakimov Natalia Slikishinany zorlamakda aýplanyp 9 ýyl türme hökm edildi. DNK genetik barlygy Hakimowyň Slikishanyň gyzynyň kakasadygyny görkezdi. Beýleki sakçylar şonda suud işine diňe şaýat hökmünde gatnaşdyrylypdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistanaky mobil araýatnaşyk hyzmatlaryny besetmek bilen bu ýurtdaky aktivleriniň hümmetiniň gaçmagy sebäpli çeken ziýanyny kesgitlep, munyň 2017-nji ýylyň 3-nji çäreginde 1,1 milliard rubl ýagny 18,13 million Amerikan dollary möçberinde bolandygyny aýtdy diýip Interfax neşri kompaniýanyň prezidenti Andrey Dubovskiga salgylanyp habar berýär. Biz 1,1 milliard rubl möçberinde pul serişdesini ýaşlyk üçin kesgitledik. Eger biz bu ýurtdan hakykatdan hem dolu görnüşine çyksak, onda bu pul serişdesiniň möçberi soňu bilen takyklaşdyrylyp bilinär. Bu ýaşlyk serişdesi aktivleriň hümmetiniň gaçan halat üçin göz tutulýar. Bu bolsa Türkmenistanaky aktivleriň bahasynyň 50% çemesini emele getirýär diýip Dubovskiv aýtdy. Ýatlap geçdik 29-njy sentýabrda MTS kompaniýasynyň Türkmenistanaky abonentleriniň araýatnaşyk hyzmatlary kesildi. Şol güni ýerden MTS paýtagy Taşawatdaky müşterileriniň internetde öçürilen bolsa günüň dowamında MTS-iň Türkmenistanaky ähli hyzmatlarynyň kesilendigi ma'lum boldy. 14-nji noýabrda MTS-iň daşary ýurtdaky kompaniýalarynyň wise-prezidenti Andrey Smilkowyň Interfax'a beren maglumatyna görä, muňa Türkmenistanyň Türkmentelekom döwlet kärhanasynyň kompaniýanyň ýurtda alyp barýan işini dowam etdirmek baradaky ulalaşygynyň wagt möhletini uzaltmazlygy sebäp boldy. Ol munyň netijesinde MTS Türkmenistanyň halkara we şäherara jaňlarynyň, şeýle-de internet hyzmatlarynyň kesilendigini sözüniň üstüne goşdy. Mundan başga Smilkov häzirki wagt MTS kompaniýasynyň türkmen tarapy bilen gepleşikler tapgyrynda bolup, ýagny biz bu mesele tamamlanmady diýip hasap edýäris. Biziň öz hukuklarymyzy halkara suwtlaryna goramak hukugundan peýdalanmaga hakkymyz bar. Biznesi dolu reddetmek barada gurrun edilmeýär diýdi. Şu ýylyň iýul aýynyň aýagynda Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistanda işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýändigini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnadar adly täze mobil araýatnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasyndan peýdalanmagyna ruhsat berilmegi baradaky ulalaşygy teklip edýändigi aýdylypdy. Türkmenistanyň häkimetleri MTS-iň ýurtda alyp barýan işine degişli öz planlaryny henide çenli resmi taýdan ma'lum etmän gelýärler. Ýatladyp geçsek MTS kompaniýasynyň Türkmenistanda işlemeginiň besedilmegine degişli tejribeler mundan öňem bolupdy. MTS 2010-njy ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň araýatnaşyk badarynda ilaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini durdupdy. Şol pursat MTS bilen hyzmatdaşlygyny beseden Türkmenistanyň araýatnaşyk ministrligi öz kararyny MTS bilen şertnamasynyň möhletiniň dolmagy bilen düşündiripdi. Mundan soň ýagny 2012-nji ýylyň iýulynda MTS özlerine Türkmenistanda işlemek üçin lisenziýa berilendigini aýtdy. Şonda MTS-iň Türkmenistanaky lisenziýasynyň togtadylmagy bilen bagly iki tarapyň kanuny şikaýetleriniň hem ýatyrylandygy ma'lum edilipdi. MTS kompaniýasy Türkmenistanaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1.700.000 diýip kesgitledi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen barhaýy ýygzamlaşan kadr çalışmalarının we bir käýinç soňky duýduruş bermeleriniň çägini döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyny täzeledi. Döwlet eýçiliginiň näkmetli otuň 13-nji noýabrda beren maglumatyna görä, polkovnik Meýlis Nowatow başga işe geçýäni üçin wezipesinden oşadyldy we onuň ýerine döwlet migrasiýa gullugynyň başlygynyň ornbasary bolup işleýän mayor Mergen Gurdow başlyklyga berilenildi.
Ýöne Novotov'un haýsy ýere işe geçirilenini aýdylmady. Bu kadr çalşygy Zähmet we ilat durmuşdaýdan goramak ministriniň ornwasary Ahmet Anamhomedow'un işde göýberen düýpli kemçilikleri we ýolbaşy wezipesi bilen bir ýere sygyşmaýan 73 wezipesinden oşadylan wagtynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Şeýle-de Berdimuhammedow 10 noýabrda Türkmen Hawa ýollary gullugynyň başlygyna we Daşary ykdysady iş bankynyň müdiriýetiniň başlygyna bir käýinç yglan etdi. Bu resmiýlere işde göýberen kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin soňky duýduruş berildi. Emma döwlet eýetçiliginiň näkmetli wagtda bu aýdylan kemçilikler ýa ýolbaşy wezipesi bilen bir ýere sygmaýan 70 barada hiç bir anyklaşdyrma berilmeýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlyklygynyň boşadylan polkownik Novotow dolanyp gelsek, Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi onuň Türkmenistanyň prezidentiniň şahsy goragynyň ýolbaşçylygyna bellenenligini, Berdimuhammedowyň olarky jan penatynyň saglyk ýagdaýy sebäpli işden aýrylanlygyny habar berýär. Şeýle-de yerli çeşmeýäniň maglumatyna görä Novotowyň bu wezipede uzak saklanylman Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine geçiriljekdigi. Häzirki Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramowyň gowşak ýolbaşy hasaplanylýanyny gaýdylýar. Biraz ýa çekiltek Berdimuhammedow iýul aýynyň ortasyna hökümet agdalarynyň dyn jalýan wagtyna Bayramow bir käýinç yglan etdi. Resmi kararda aýdylmagyna görä Bayramow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyndaki idaralaryň işgärleriniň arasynda düzgün nizamyň berja edilişine gölegçilik gowşadypdyr. Bayramow 2016-njy ýylyň oktyar we noýabr aýlarynda hem wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänligi ýolbaşylyk edýän puwdagyny tertip düzgüne gölegçilik gowşadanlygy üçin käýinç berilipdi. Ýöne soňky käýinç ýurdun serket goşunlarynyň komandiriniň harby çiýininiň peşeldilmeginiň öň ýanyna gawat geldi. Odal habar berilýär, prezident Berdimuhammedow awgust aýynda serket goşunlaryna ýolbaşylyk edýän general-mayor Begenç Günnogdyýowyň harby derejesini polkownik derejesine çenli peşeltdi we Azatlygyň anamdar çeşmesiniň maglumatyna görä bu temmi iýul aýynyň ortalaryna Türkmenistanyň territoriýasyna sümp girenini gaýdylýan terrorçular topary bilen agly. Azatlygyň çeşmesiniň howpsuzlyk işgärlerine salgylanyp aýtmagyna görä, şonda Türkmenistanyň territoriýasyna KK tarapyndan Islam döwlet topary bilen bagly 4 adam geçipdir. Üçüsini sakladylar, emma bir näçe adam geçipdir we Iratyň arasynda ýitip gidipdir. Olaryň ýeri ýitirilipdir. Olaryň ähli Türkmenistanyň raýatlary olar Eýran tarapyndan geçipdir diýip yerli çeşme aýtdy. Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramow fevral aýyna gaýtadan ýolbaşylygy belläni prezident Berdimuhammedow onuň ýolbaşylyk edýän edarasynyň ýurdun konstitusiýon guruluşyny goramak üçin alyp barýan işini güýçlendirmek bilen bir katarda milli ykdysadyýety töwekkülliklerden goramak üçin dowam edýän global ykdysady krizisiň Türkmenistana ýetirmegi mümkin negativ täsirini analizlemeginiň gerekdigini aýtdy. Prezident Berdimuhammedow mundan öň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň 4 ministrini işden aýyrdy. Olaryň soňkysy Güýçgelli Hojaberdiýew 2016-njy ýylyň martynda saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden boşadyldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Soltan Açylowa ýene-de näwelli adamlar tarapyndan haýbat atylýar. Hasany oňa 14-nji noýabrda ýene hüjüm edildi we jurnalisti ýerleýän adamlar onuň hiç ýyl surat almalygyny we öýden çykman oturmagyny talap etdiler. Soltan Açylowanyň öz sözlerine görä bu waka 14-nji noýabrda ir sagat 8:45 töwereginde ol öz ýaşaýan ýeri bolan Parahat 7 etrapçasynyň golaýyndaky awtodurulga baranyna başlanýar. Meniň menen awtologum ýörep başlanan awtobusyň gapdaly bilen goňur renkli AS 4280 AH belgili Daşary ýurt markaly awtology ýörep başlady. Açylowa 2 turulgadan soňra awtobusdan düşüp başga belgili awtology minmekçi bolanyny ýerleýän maşynalar hem saklanyp olaryň ýeri. Gara kurtgoly, gök jinsi balakly 25-30 ýaş aralygynda garaýagda adam hem jurnalistiň menen awtologyna minýär hemde Abbasanyň Aşgabatdaky ilçikanasynyň maglumat merkezine barýança onuň ýerinden aýrylmaýar.
Ýydarlaýjylar jurnalist maglumat merkezinden çykkança köçede garaşyp, soň ýene onuň ýerine düşýärler. Habarçynyň tasdiklamagyna görä, ýydarlaýanlaryň biri onuň ýyly bilen Andalip köçesiniň urundaky garawum dükanyna hem gelip girýär we haçan ol köçäniň beýle ýerine geçip azyk dükanynyň ýeňsesinde ösümlik ýagynyň satylýan ýerinden bir kısan surat alanyny ilki uzakdan surat alma diýip gaýgyrýar. Soň ýydynyň ýetip paýy sözler aýdyp maskaralap gaýgyrmagy başlaýar. Ol häzir daş alyp kelläňi döwerin. Fotoaparatyny ýene bir çykarsaň, çympytyra ederin, özüň bilen bile çympytyra ederin diýip paýy sözler bilen meniň üstüme gaýgyrdy. Açylowanyň tasdiklamagyna görä näwelli hüjümçi jurnalistde haýwat atýan wagty bir ýerlere jaň edip görkezme dalypdyr we soňra oňa git öýüňe, öýüňden çykman otur, öýüňden çyksaň ölersiň diýip haýwat atypdyr. Jurnalist ol adamlaryň şondan soňam ýygynyň galmanlyklaryny ta öýüne gelýänçe maşinly ýydarlanlyklaryny gurrun berýär. Ýatla diýär, Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyna habarçy Sultan Açylow iýul aýynyň aýagyny 24 sagatyň dowamyny 2 gede küjümesede bar boldy. Jurnalist 29-njy ýylda ölüm haýwatyny atan adamyň özüne polisiýadan surat aldyrmalyk barada ýürüýte görkezme berilendigini aýdanlygyny gurrun beripdi. 68 ýaşyndaky Açylow 2016-njy ýylyň noýabr aýynda hem näwelli adamlaryň hüjümine teze bar boldy. Şonda Aşgabatyň Demirgalyk günbatarına ýerleşýän şipahananyň kafesine gelen 2 san aýal onuň üstüne ynha, şo daşy suraty düşürüp Türkmenistany maskara edýän diýip gaýgyryp başlaýar. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Açylow 25-nji oktýabrda edilen hüjümi ýalgaryp, jurnalistiň başdan geçirmelerini ýurtdaky tanqid dymdyrmak üçin edilen ýene bir guramaçylykly finans kökmünde häsiýetlendirdi. Sultan Açylow özüne edilen hüjümleriň oktýabr aýyna Gruziýada syýahatda bolup gelenden soň ýene mewz alyp başlandygyny aýdýar. Şeýlede jurnalist 8-nji noýabrda awtobusyň gapdaly bilen özüni ýydarlayan Abdullaw suraty düşürmegi başarandygyny habar berdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Balkanawat şäherindäki iň uly badarlarynyň biriniň eýesi tutsa edilenden soň bu badar inne 6 aý çemesi wagtary ýapyk bolmagynda galýar. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, Balkanawatyň merkezindäki Uzboy köçesiniň demir adygyna ýerleşýän we ilatyň arasynda 12 etaj diýilip atlandyrylýan hususy eýçilikdäki badar şu ýylyň iýun aýynda duýdansyz ýapyldy. Balkanawat şäher häkimliginiň Söwda bölüminiň we Balkanawat şäher prokuraturasının adynyň efirde agdalmadylygyny soran käbir jogapkar resmileri badarın eýesiniň neşe söwdasyny etmekde we salgyt galplygynda aýplanyp 15 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigini Azatlygyň ýerli çeşmelerine gurrun berdiler. Şol bir wagtda Azatlyk radiosuna bu aýplamalaryň nä derejede hakykata gawat gelýändigini we badar eýesiniň nähili görnüşde suud edilendigini, şeýle-de onuň häzirki wagt haýsy türmede saklanýandygyny başga çeşmeler arkaly anyklamak başartmady. Aýdylmagyna görä bu badarda azyk we senaat haritlaryny satýan tekçeleriň ortaça 200 sanyny hemde geyim gejimleri satýan dukanlaryň 50 çemesi bolup bu badar 10 müň ilata hyzmat edýärdi. Azatlygyň ýerli çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä badarın ýapylmagy bilen bu ýerde söwda satyk bilen meşgullanýan adamlaryň, badar administrasiýasynyň we badarın arasaçylygyna gödäwçilik edýän işgärleriň ýüzlerçesi gadan çeşmesinden mahrum boldy. Badarın gaýtadan açyljakdygy ýa-da açylmajakdygy barada anyk maglumat berilmeýär. Başga badarlarda hem yer, dukan ýok. Bu badardaky ýerimiz hem ýitiresimiz gelen ok. Ýöne inni 6 aý bäri ne iş bar ne de girdeji. Näme etjegimizi bilemiz ok. Men ýaly başga da ýüzlerçe adamyň gadan çeşmesi kesildi. Dip 12 etaj badarynda azyk haritlarynyň söwdasyny eden we adynyň efirde agdalmadylygyny soran Balkanawatly söwdäger Azatlygyň ýerli çeşmesine gurrun berdi.
Ol badarın gaýtadan açylmagyny haýyş edip bazar administrasiýasynyň we söwdegärleriň onlarçasynyň Balkanawat şäher häkimligine ýüzlenendigine, emma häzirlikçe özleriniň bu ýüzlenmelerini oňoýly jogap alyp bilmän gelýändiklerini sözüniň üstüne goşdy. Galybersede bazaryň yapylmagynyň bu ýerde işleýänler we söwdegärler bilen bir hatarda Balkanawatyň merkezi etrapçasynyň ýaşaýjylaryna hem öz täsirini ýetirendigi, häzirki wagt ýaşaýjylaryň adyk we senaat haritlaryny satyn almak üçin 10-12 kilometr ýol söküp şäheriň 5-nji bazaryna ýa-da Gök bazaryna gitmeli bolýandygy aýdylýar. Bazar yapılandan soň ýaşaýjylar ya goloy goltumdaky hususy dükanlardan haritleri adaty bahasyndan 15-20% gymmada satyn almaly bolýarlar. Ýöne bu dükanlarda da haridyň dürlügi ören şäkli ýa-da adamlar goşmuşy çykdyjy edip şäheriň beýlik çetlerindäki bazarlara gitmeli bolýarlar. Bu bazarlara gönügidýän awtobus gatnawy ýok. Aslynda awtobus gatnawy tas ýok diýen ýaly. Onsoň adamlar ýürütü awtolow, taksi tutup bu bazarlara gitmeli bolýarlar. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Balkanawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli welaýetler şäherlerinde uly bazarlaryň doly ýumrulmagy ýa-da awatlaýyş işleri sebäpli uzak möhletleýin ýapylmagy bilen baglanşykly wakalar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Aşgabatyň Ila tarasynda Hitrovka diýilip atlandyrylýan sewitinde has takygy Hoca Ahmet Ýasawy köçesi bilen Andalyp köçesiniň demiradyk böleginde ýerleşen Arzu bazary ýumrulup ýer bilen ýeksan edilipdi. Şol ýylyň martynda bolsa Marinyň meşhur Gök bazary ýapylyp, onuň daşyna haý taýlanyp söwda dukanlary ýumrulupdy. Şonda söwdegärlere dukanlaryndan haritlary çykarmak üçin 5 gün möhlet berilip bazaryň ýapylmagynyň sebäpleri aýdyňlaşdyrylmandy. 2014-nji ýylyň oktýabrynda bolsa Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň günorta günnorunda ýerleşýän dünýä bazary ýapylyp, bu ýerdäki söwda nokatlary doly ýumrulupdy. Şonda bu bazaryň ýumrulmagyna şäheriň merkezinden 20 kilometr goloy uzaklykda gum içinde täze bazaryň gurulmagy sebäp bolupdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Sar Meýdan owasyny agyz suwy güzeran kynçylygy helak edýär. Türkmenistanyň metbuatyna owalaryň awadanlaşdyrylmagy üçin uly tagallalaryň edilýändigi, owalarda durmuşyň häzirki döwürde hasam goglananyny we şol sanyna döwrewap owalaryň hem hyzmata girdilenligi habar berilýär. Ýöne muň fonuny yerli dolanşyk merkezlerinden daşda ýerleşýän käbir owalarda ýaşaýjylaryň agyz suwy, elektrik energiýasy, işçilik kösençlikleriniň dowam edýändigi we bu ýagdaýyň halky janyndan doýranyny aýdylýar. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk Radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň owalky ady bilen dostluk, ýagny häzirki ady bilen Niýaz adynyň etrafynyň Daşrabat geňeşliginiň Sar Meýdan owasynyň käbir ýaşaýjylary edil orta arasyndan demir ýoly geçirilip, soň ondan geçelge goýulmadyk owanyň şol ruwatyň özünde agyz suwundan we güzeran kynçylyklaryndan gaty kösenýändigini bildirýärler. Sar Meýdan owasynyň ýaşaýjylary hökümine bir näçe gezek degişli ýol başçylary arz etdik. Owamyzyň ýaşaýjylarynyň agyz suwdan, işçilikden we güzeran kynçylyklarynyň gaty kösenýändigini, muň bolsa maşgalalaryň arasynda agdalalygy mewjudýändigini telim edek bildirdik. Kerkiçi Magdanyň awtoýolunyň ýany bilen goloýda urulan demir ýoly owany iki bölen soň owanyň elektrik üpçünçiligi bozuldy. Ýaňy ýakynda köne bir transformator goýup elektrik üpçünçiligini azkem ýola goýdular. Ýöne howa şertler tähel ýetgese elektrik hem kesilip dur. Resmiler owanyň gatnawy üçin demir ýolundan geçelge gurup berjek diýdiler welin häzirçe bir netije ýok diýip
Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Sary Meydan owasynyň bir ýaşaýjy saýdýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyny ýüz tutan Lewap vilayatynyň Owulka ady bilen dostluk, häzirki ady bilen Saparmurat Niyaz fadynyňky etramynyň daşrabat geňeşliginiň Sary Meydan owasynyň käbir ýaşaýjylary eýýäm ençe ýyllan bäri agy suw problemasyna bolsa resmiýleriň hiç gili çäre görmeýändiginden nalaýarlar. Demir ýolunyň sag tarapynda Sary Meydan owasynyň Owulka ýaşaýjylary, çep tarapynda hem 60 öýden gowrak bolan täze hojalykları ýaşaýarlar. Agy suwumuzy 1 kilometr uzakdaky akyp ýatan ýapdan getirdiýär. Her hojalyk hepdede bir gezek murawey kysymly ulow bilen suw getirýäne hojalyk başyna 3 manat berýär getirýän suw üçin. Öz hususy ulow bilen agy suwuny getirýänler bar. Hojalykda ulanmak üçin getirdiýän suwumuzy bolsa owal köne pullon 100 milyon, ýagny täze pullon 20 manada getirdiýärdik. Häzir bolsa oňam bakasy köne pullon 150-160 milyona, ýagny täze pullon bolsa 30-40 manada gymmatlady. Dowam edýän we barha agyrlaşan ykdysady krizis sebäpli inni halkyň öz hasabyna suw getirjek ýagdaý galmady. Owamyň ýaşaýjylary daş köwläp şoň bir maşynyny köne pullon 250-280 milyona satyp güzeran aýlaýady. Bir plan jaý salmak üçin 28-30 maşyn daş gerek bolýar. Häzir halkda pul azalan soň guruluşy üçin ulanylýan şol daşa talap gata azally we biziň güzeranymyz hasam agyrlaşdy. Owuldan dowam edip gelýän agy suw problemamyzyň üstüsine inni şeýlelikde işçilik güzeran aýlamak kynçylygy hem goşuldy. Bu problemalar maşgalalaryň arasynda oňuşuksuzlyklary hasam mewjutdy diýip Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Sary Meydan owasynyň ýene bir ýaşaýjy maglumat berýär. Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyndaky çeşmelerim agy suwunyň diňe etrap merkezlerine bardygyny, ýagny daýhan birleşiklerine bolsa ýagdaýly ýa-da uly problemadygyny tasdiklaýarlar. Aýdylşyna görä käbir etrap merkezlerine agy suwy belli sagatlarda berilýär. Ýagny hemişe elleterli ýagdaýda däl. Şeýlede ýerli çeşmeler ol agy suwunyň hiliniň hem gaty pesini belleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündülügi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Orsiýetiň duýmasy daşary ýurt media serişdelerine girizilýän çäklendirmeleri tasdiklady. Orsiýetiň parlamentiniň aşaky öýü hökümeti daşary ýurtlardan maliýeleşdirilýän media uramalarynyň daşary ýurt agenti hökmüni bellige almagy ygtyýar berýän kanunçylygy bir agzdan tasdiklady. Döwlet duýmasy 15-nji noýabrda kanuny girizilen düzüşleriň 3-nji ýagny soňky maslahatyny olary tasdiklady. Amnesty International bu çäräniň orsiýetiň media azatlygyna agyr urgu boljakdygyny aýtdy. Kanun taslamasy boýunça geçirilen ikinji maslahatyň öňýany Dumanyň sözçüsü Vyacheslav Volodin agzalyan kanun taslamasyny Birleşen Ştatlaryň orsiýetli jurnalistleri edýän basyşyna simmetrik jogap diýip häsiýetlendirdi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu Dumanyň hereketine iki taraplaýyn jogap hökmüni seredilmeli däldigini belledi. Orsiýetli resmiler bu kanunçylyga laýyklykda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň daşary ýurt agent hökmüni tagmalanmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Dumanyň spikeriniň orunmasary Pyotr Tolstoy agzalyan taslama boýunça geçirilen ikinji maslahatyň öňýany bu orsiýetdäki söz azatlygyna düýbünden öz täsirini ýetirmez diýdi. Agzalyan kanun taslamasy mundan soňra parlamentiň ýokary öýüniň dikkatyny ondan soň prezident Vladimir Putin ýetirler. Bu çäräniň tasdiklanmagy diýmeklik orsiýetde ozalam gözgüýüni kynçylyklary başdan geçirýän söz azatlygyny häkimetleriň bogdugy bolar diýip Amnesty International belledi. Federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko 14-nji noýabrda eden çykyşyna ýokary palatanyň 22-nji noýabrda geçirjek nowatdaky sessiýasyna gurrun edilýän taslama seredilejekdigini ma'lum etdi. 15-nji noýabrda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Putiniň bu kanuny gol goýup goýmajakdygy barada gurrun etmekden saklandy. Ýöne ol bu kanunçylygyň Moskwa özgü ýurtlarda Rus mediasyna girizilýän çäklendirmelere jogap gaýtarmak mümkinçiligini döretjekdigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Prezidentiň administrasiýasynyň Dumadaky wekili Gary Minch döwlet ýetkiligine TASS habar agentligine beren gurrungyny Putiniň administrasiýasynyň Dumadaky kanun taslamany goldaýandygyny ma'lum etdi. Kanun taslamasy boýunça geçirilen ikinji maslahatda 450 deputatyň arasynda garşy ýa-da saklanan resmi hasaba alınmadan 409 deputatyň oňlamagyny taslama kabul edildi. Kanun çykarjylar we beýleki resmiler agzalyan kanunçylygyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Amerikanyň sesi we Germaniýanyň habar serişdesi
Deutsche Welle'nin alyp barýan işlerini täsir ýetirmeginiň mümkindigini aýdýarlar. Bu kanunçylygyň talaplaryna laýyklykda hasaba alynan media ferişdeler çap edýän makalalaryna ýa-da gepleşiklerini özleriniň daşary ýurt agentligini okuyjylarynyň ýa-da tomoşaçylarynyň dikkatyny ýetirmeli. Eýsem daşary ýurt agent hökmüne hasaba durmakdan boyun gaçyran bu keseki ýurtdan maliýeleşdirilýän media ferişdelerini Adalet Ministrliginiň yapmagy hukugy bolarmy diýen sorag nämälimligine galýar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu Rus kanunçylygynyň Birleşen Ştatlaryň hereketlerine simmetrik jogapdygyny öňe sürýän pikirleri ret edip beýanat ýaýratdy. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.